Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne türkmen telekeçileriniň işeguli hyzmatdaşlyklaryny artdyrmak barada edilýän aladalar, döwlet tarapyndan olara berilýän gollawlar we ýeňillikler hususy önüm önerjileriň dörejilikli zähmet çekmeklerine amatly şertler döredýär. Bu asyrly başlangyçlary özlerine ýol ýörelgedenip işleýän işegur telekeçiler ýylýot bähwetli işleri amala aşyrmak bilen halkymyza zerir bolan önümleri önermekde oňyn iş netijelerini gazanýarlar. İşegur telekeçiler daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň bir näçe görnüşlerini öz ýurdumyzda ýyladyşgany şertlerine ösdürip ýetişdirmäge de aýratyn üns berýärler. Bu önümleriň hataryna banany we papaýany görkezmek bolar. Arkadaly gahryman serdarymyzyň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän bimeşhur aradalarynyň netijesinde Sakarçaga trawynyň geniş daýkan birleşiginiň çägindäki bu ýyladyşganyň işgärleri subtropiki ekin bolan banany biziň howa we toprak şertlerimize laýyklykda ýyladyşgany şertlerini gelişdirmekde baý iş tejribesini toplaýarlar. Bu ýyladyşganyň umumy tutýan meýdany 1 hektara barabar bolup, onda bananyň müňlerçe düýbi ösdirilip ýetişdirilýär. Ulugy urumly bu ýyladyşgany hojalygy ýokary hili howa alys-salys enzamlary, damjalayyn, ýagyş we ömür görnüşli sowuş hemde ýyllyk ulgamlar bilen öpüşenler. Telekeçileriň ihlasy çekýän zähmetler netijesinde bananyň her bir düýbi damjalayyn usulla suw tygyşytly ulanmak arkaly suwarylyp, suwuň düzümine ýerli we goşmaça dökünler garylyp iýmetlendirilýär. Goňunja ýetigi ýeterli biziň howa hemde toprak şertlerimize uýgunlaşan banan ösümlikleri öz hatyrlaryny bolluk bilen eçilýär. Alman gazananlaryny önemçlige giňden ornaşdyrmak maksady bilen geçirilýän işler oňy netijelerini berýär. Yerli hünärmenler ýurdumyzda ýyladyşgany şertlerini ýetişdirilen bananyň bol we bitkinlik hasylynyň her bir düýbüniň ortaçy 45 kilogramdan gowrak hasyl içilýänini ulbuýsynçlan belleýärler. Ýurdumyzda ilkinjilere bolup banan ösdürip ýetişdirmekde baý iş tejribe toplan ýyladyşganyň işçi hünärmenleri önemçilik işleriniň gerimini hassa giňeldýärler. Hormat prezidentimiň daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň önemçiligini ýola goýmak barada berýän tapşyryklaryndan uranyp, zähmet çekýän telekeçiler ýyladyşganyda ösümlikleriň köpdürligini öpüş etmek, olaryň sanyny artdyrmaklyga da ulun berýärler. Ýyladyşganyň işgärleri özleriniň daýhançylyk tejribelerine dayanmak, alman gazanan öňdewaji tejribelerini önemçilik işlerine ornaşdyrmak bilen bu ýerde papaýa ösümliginiň bol hasyl berýän görnüşlerini ösdürip ýetişdirýärler. Ihlas syňdyrlyp ýetişdirilýän papaýa ösümliginiň şahalaryna düzüm hasyly göreninde pek zähmetiň ýerine düşenigine aýdyn göz ýetirmek bolýar. Daşky görnüşi boýunça türkmen gawynyna meňdeş bu ösümlik hünärmenleriň bellemeklerine görä ýylyň dowamyna hasyl bermäge goýupdylar. Ýyladyşgany şertlerine goňunja ýyda edilýän papaýanyň ýetişen pursatyny daşy saralyp bu ösümligiň her düýbüne 10-15 sany hasyl bolýar. Papaýa insan saglygyny berkitmekde, adamlaryň iýmit sindiriş ýollaryny bejermekde de dermanyk ösümlik hasaplanýar. Telekeçileriň syna hökmüni ihlas edip ýetişdirýän papaýalary öz hasyllaryny bolluk bilen içilýär. Telekeçiler bananyň we papaýanyň nahallaryny köpeltmek, ony ýyladyşgany şertlerini köpçüliklerini ösdürip ýetişdirmek işlerine de aýratyn üns berýärler. Tutanyýly zähmet çekýän senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzaly bolan Ferhar hojalyk jemgyýetiniň işgärleri şu günler ösümlikleriň her bir düýbüne ihlas etmek bilen oň ýetişen hasyllaryny ýygnamak işlerini tapgyrlaýyn alyp barýarlar. Şu günler banany ýetişdirmekde ihlasly zähmet çekýän telekeçiler gözüňde dokunýan banan hasyllaryny zaýysy ýygnap, olary içerki bazarlarymyza uradýarlar. Ýetişen bu banan hasyllary içerki bazarlarymyzda ulüssege eýe bolmak bilen halkymyzyň bereketli toý saçaklarynyň hem bezegi bolýar. Ýurdumyzyň bazarlaryny önümlerli öpüş etmäge münasip goşantan goşýan işegur telekeçiler türkmen telekeçilerine berýän kömekdir gollawlary hemde hususy ulgamy ösdürmek barada edýän taýsy tagallalar üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Akadamyza hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.